Ol diňe ganasyz bir perişte. Her perişte asmanda uçmaz. Käbiri yer yüzünde ýörer. Sessiz ýagşylyk paýlar. Olary görmek üçin göz däl, ýürek gerekdir. Çünkü bu dünýäde iň beýik gudrat ýürekden ýürege gurulýan köprüdür. Bir ýylgylyş bilen gamy ýeňilleşdirýän, bir söz bilen umyt berýän adamlar bardyr. Olar görünmeýän gahrymanlardyr. Alkyş gözlemezler, sahna istemezler. Ýöne olaryň edýän ýagşylygy başga bir ýüregiň nuruna öwürlýär. Unutma, ýagşylyk kanat däl, niýetdir. Perişteler elmydama, gökde däl, ýerdeki perişteler ejemizdir. Eje diňe ganasyz bir perişte, sessiz doga onuň ýüreginden çykýar. Hiç kim görmeýär, ýöne hemmeler duýýar. Ol ýada, ýöne eğilmez, sessiz, ýöne güýçlüdir. Çağanyň ilkinji duasy ejesiniň gözlerinden başlanýar. Ol gamy ýylgyrşa öwürýän sabyrdyr. Her giýje uksuz galýar, ýöne irden ilkinji ýylgyrş oňa değişlidir. Eje ýagşylygyň iň gönekey, ýöne iň arassasy bolup ýaşaýar. Onuň barlygy çağa üçin dünýäniň iň uly ynamydyr. Ganaty ýok, ýöne dogasy göge ýitýär. Bir söz, bir ýylgyrş, bir sahy niýet dünýäni ýaktyltmaga ýeterlidir. Ejelerimiz durmuşyň manysy, rızkymyzyň bereketi bolup ýaşaýar. Ýüreklerimizde ejelerimiziň süýgüsi ebedi galýar.